Ýokary guramaçylygy we senior sport bäsleşikleri ustaatlaryň kemaligilýänini äşkär edýär. Beden terbiýe we sport baradaky döwlet komitetiniň mailnamasyna laýyklykda ýeýlendirilýän ýarışlar gadakly häsiýet bilen tapatlanýar. Bu ýagdaý uşaklyk hemde alys görüş boýunça geçirilen Aşgabatynyň açyk çempionatyna aýdyň ýüze çykdy. Ustaatlygy artdyrmakda öz boşly mekdebi öwürleýän ýarışda esasy wezipe ýokary netijeleri gazanmak bolup durýar. Barınçylyk uğruna ýarış tälimçileriň üns merkezine boldy. Her bir turgunyň goýuny öwrenmeklige mümkinçilik berýän ýarış geljekki üstünlikleriň özünidir. Aşgabatynyň beden terbiýe we sport baradaky baş müdürlüğiniň Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň ýordamynyň Uşakly Alys Görüş Federasiýasynyň guramagyna ýarış ýokary guramaçylygy bilen tapatlandy. Ýaş turgunlaryň kämilleşmegine ýardam edýär. Çekeleşikli sport bäsleşigi tejribe toplamak babatda ähmetlidir. Sport bäsleşiklerini ýokary netijeleriň gazanylmagy aýratyn belliliklidir. Çünki bu ýagdaý halkary ýarışlarda üstünlikleri üpjün eder. Paýtatymyzdaky Olimp Orta Sport Mekdebinde erkin görüş boýunça geçirilen ýarış ören gydykly boldy. Turgunlar sport mekdebiniň barynçylygy uğruna bäsleşdiler. Her bir tutuluşyň çekilişli bolmagy turgunlaryň bu ýarşa ýokary taýýarlykly gelenliklerini görkezdi. Sport mektebindäki ýarış çekilişli häsiýet bilen tapatlandy. Ýaşda ýeňşe bolan ihlas aýdyň doýuldy bu bäsleşik ökdeleriň öňe saýlanmagyna mümkinçilik berdi.